Türkmenistan'daki çeşmelere göre Serdar Saçak daşary ýurtlarda işleyen zenanlaryň kwartiralarını almak kararına geldi. Serdar Saçak'ın şol näresmi bir kanun buyruğuna göre häkimliklerin we dompravleniýalaryň işgärleri bir aýyň içinde olary kowma haklymyşyn. Ayarları celepçilikte günahkarlap, öýlerinden mahrum edýärler. Domupravleniýanyň ýol başçylary maşgala ýagdaýy we kwartirada hasaba alınan adamlaryň sany barada maglumat ýygnaýarlar. Ol sanawlar häkimliklere geçirilýär. Bil kaslayın ilatyň garyp böleginiň köpçülüklen göçmegine sebäp bolan haramdağ we onuň urugy köşklerde biperwa ýaşap bal gününe batyp ýören wagty daşary ýurtda gazanç edip maşgalalaryny pul bilen eklemege mejbur bolan aýallar kanuny kwartiralaryndan mahrum bolýarlar. Kazandı